Salam kadrly vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Bugün men sizi udap tutjak däl bir gysgaçyk gepleşik etmek isledim. Men bir goşgy ýazdym. Hmm, Kanuny kagaz ýüzündäki döwlet. Goşgyň ady. Nem diňlen, lezzet alyň. Käbirleriň ýüregine, köňlüne teselli bolar diýip tama edýän. Birisine bar kanun, käbirine ýok kanun. Garyp bir işe däýse bar bolaýar, ýok kanun. Pul önürýän gurully, hyzmat edýär kanunlar açgözlükden harpurup hiç doýmady kanunlar. Günäň bolsa bolmasa ýelmäp otyr gelene islenlik maddasynyň bahasy bar bilene. Adalet diýip ady bar. Çapy otyr paltalap. Ediberse ejidi pul gelip dur haltalap. Kadiyetem bar bizde. Bar adalet köşgümüz. Emma ýuwaşdan sönüp tönýär umyt ışgymyz. Belki günäkärdiris. Hökümet däl özümiz. Halkdan gully ýasýanyny inni etýär gözümiz. Allah bardyr sabr et diýip tutdy egininden. Sabryňam käsesi dolup akdy erninden. Terror seni edýärkä sabr bormy jemaat. Wagty geldi üzülüşmäň. Bersininni hasabat. Giýje günniz gözleýän. Deşik tapsaň sümöre. Emma sypma ýok inni. Agajat bar. Münöre. Agajatdan öňürtü. Bermelisin jogaby. Halkam sorsun ganyny. Belki bolur sogaby. Pul çıkaryp oturma. 12 metr akmata. Gül toprağı gömmäne. Berermi halk akpata? Yok. Oklar senin cesedin şagallara düýtmäne. Hak etmedin insan dey. Mazarlykda yatmana. Hiç çıkarma ýadyňdan. Ýazyp goýgun diýbara. Her ýyl ölen günüňde belläriz toy dabara. Ine vatandaşlar goşgy şeýlerek, mazmuny şeýlerek ýankaýtysmaly kimleriň köňlüne teselli bolanlar diýip tama edýän. Inni meniň haýyşym kommentariýada kimiň şu goşgy gögünde yaran bolsa, şu goşgyda diýilýän sözler dogry bolsa, çyn bolsa, şeýdip barmak goýýaňyz ýokarlygyna. Eger kimiň gögünde yaramadyk bolsa, bu sözler ýalan bolsa, onu barmak aşak baktyrýaňyz şeýdip. Men şu ýerde siziň araňyzda näçe sany watan üçin janyny berjek adamlaryň sanyny bilesim gelýär. Bu näçe sany halkyň tersine gidýän, halka garşy gidýän adamlaryň sanyny bilmek isleýän. Haýyş sizden baha beriň. Bolýa. Sag boluň. Ýene görüşürüz.